Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 25-nji oktýabrynyň sanyna Türkmenistan, Hytaýy, Russiýa, Azerbaýjany we Özbegistany TV gaz eksport edýär. Usaýt Merkezi Aziýa goşmaçy maýy goýumlar gönükdirer. Türkmenistan Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň dowuşugyna gatnaşar. Neymar Saudy Arabistanynyň çempionatynyň en gymmat futbolçysy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin edip geçelim. Türkmenistan, Hytaýy, Russiýa, Azerbaýjany we Özbegistany TV gaz eksport edýär. Türkmenistan häzirki wagtda mawy ýangyjy Hytaýy Halk Respublikasy, Russiýa Federasiýasy, Azerbaýjan Respublikasy, Özbegistan Respublikasy ýaly dowlatlary eksport edýär diýilip, Türkmenistanyň prezidentiniň şuun paýtagtymyz Aşgabatda öz işine başlan Türkmenistanyň Neytuwa gazy 2023-28-nji halkara maslahatyna we sergisine gatnaşyklary iýberen gutluk hatyna belenip geçilýär. Şeýlekem dowlat başlyklygymyz öz hatyna şeýle diýär. Türkmen TV gazyny Aziýanyň Günorta Gününe elçek. Sevtüň ýeri taslamasy bolan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygyny daşar ýurtly işegileri hyzmatdaşlyk etmäge uly mümkinçilikler bardyr. Bu gaz geçirjiýiniň gurulşygynyň amala aşylma sevtüň ähli dowlatlarynyň ykdysadyýatynyň puhtalanmagyna oňoýly täsirini ýetirer. Hadar üstü gaz geçirjisi hem Türkmen TV gazyny Ýewropa dowlatlaryna çykarmakda geljegi uly ýeri taslamalaryň hatyryna durýar. 27-nji oktýabrçan dowam etjek bu forma 40 goýly dowlatdan 400'den gowrak wekiliýet gatnaşýar. Şol sany 70'den gowrak halkara energetika kompaniýalary sergide öz stendlary bilen tanışdyrýarlar. Forumyň işine Atavatan media toparkem gatnaşýar. Usaýt Merkezi Aziýa goşmaçy maýy goýumlar gönükdirer. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň halkara ösüş agentliginiň ýoglaşasy Samantha Power Özbegistana saparda bolup, S5 goşmak bir sewit hyzmatdaşlygynyň çäklerini Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Gyrgyz Respublikasynyň, Tejikistanyň we Özbegistanyň gatnaşmagynda ministrler dowuşugyna gatnaşdy. Ministrler dowuşugynyň çäklerini Usaýdyň ýoglaşasy Samantha Power Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Merkezi Aziýa dowlatlarynyň arasynda hyzmatdaşlyk putulandyrmagyň çäklerini sewte goşmaçy $14 milyon maliýe serişdeleriniň gönükdirilýekdigini beledi. Sewit hyzmatdaşlygynyň çäklerini sowdanyň möçberini artdyrmak we parniýa gazlarynyň zyňanalarynyň möçberini azatmak babatda ýalaşdylar. Usaýt Merkezi Aziýa ýurtlary bilen parniýa gazlarynyň zyňanalaryny azatmak strategiýa babatda hyzmatdaşlygyny giňeldir. Şeýlekem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bu edarasy Merkezi Aziýada gümrük ulgamynyň kemilleşdirilmek hemde serhet ýaka sowdanyň möçberini artdyrmak babatda hyzmatdaşlygyny güýçlendirir. Şeýlekem kiçik we orta telekeçilik ösdürmek ugruna tagalla edilip, ýaşlyk ykdysadyýat ugly taslamalaryň maliýeleşdirilmegine aýratýan inserler, energetika howpsuzlygy we sewtden elektrik energiýasynyň sowdasy babatda hyzmatdaşlyk edilip gaýtadan edilýän energiýa çeşmeleri üçin goşmaçy maýy goýumlar özleşdirilýär. Türkmenistan Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň dowuşugyna gatnaşar. Türkmenistan Gyrgyz Respublikasyna geçiriljek Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna agza dowlatlaryň hökümet başlyklarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşar. Bu barada Gyrgyz Respublikasynyň ministrler kabinetining metbuat gullugy habar berýär. Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň bu ýokary derejeli dowuşugy 26-njy oktýabrda Bişkek şäherine geçirilýär. Şeýlekem bu sammitde Belarusyň, Iranyň, Gazagystanyň, Hytaýy Halk Respublikasynyň, Mongoliýanyň, Russiýanyň, Tejikistanyň we Özbegistanyň hökümet başlyklary Hindistanyň we Pakistanyň daşary işler ministrleri gatnaşar. Şeýlekem şol güni Gyrgyz paýtagtyna garaşly dowlatlar arkalaşygynyň hökümet başlyklarynyň geňeşiniň mejlisi hemde Ýewraziýa hökümetara geňeşiniň mejlisi geçirilýär. Bu ýokary derejeli dowuşuklarda özara behbitli hyzmatdaşlyk gatnaşyklary arant maslahatnaşlar, sowda ykdysady, medeni we sanperer uğurly hyzmatdaşlygy gönükdirilen birnäçe resmi namalara gol çekilmegine garaşylýar. Türkmenistan Gyrgyz paýtagtyndaky ýokary derejeli dowuşuklarda ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Hojamrat Geldimradow tarapyndan wekilçilik eder. Neymar Saudy Arabistanynyň çempionatynyň en gymmat futbolçysy. Transfer Market neşri Saudy Arabistanynyň futbol çempionatynyň en gymmat oýunçylarynyň sanyny taýýarlady. Şol sanyna laýyklykda Saudy Arabistanynyň en gymmat oýunçysy Al Hilal toparyna Neymar boldy. 15 milyon euro transfer bahasy bolan Cristiano Ronaldo sanyda 19-dan 23-nji oruna çenli futbolçylaryň arasynda orun aldy. Saudy Arabistanyň çempionatynyň en gymmat 11 futbolçy. Neymar, Al Hilal 50 milyon euro. Ruben Neves, Al Hilal 40 milyon. Sergey Milinkovic-Savic, Al Hilal 40 milyon. Fabinho, Al Ittihad 38 milyon. Otavio, Al Nassr 35 milyon. Gabriel Vega, Al Ahly 30 milyon. Malcolm, Al Hilal 30 milyon. Roger Ibanez, Al Ahly
28 milyon. Aleksandr Mitrovic, Al-Hilal 28 milyon. Aymir Laporte, Al-Nassr 25 milyon. Sadio Mane, Al-Nassr 25 milyon. Ine mehriban müştoklar atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuun kısanen nasy ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz atawatan.com saytymyzy izlerlemegi ýatdan çykarmaň. Gepleşigimizden innikisande görüşýänçek hoşda bolun.